Etkin. Döwlet kewan naharlar gittikçe özgört barýar ya. Oldu. Talat emes başlapdylar görämi? Hı? Doğrudan ama ulan saladım kaç betok. Ay yok la buları söyle yok la ya. Gereklerden var mı Doğan? Doğan bizde öz yanımızda getiren zattan içmek bolanoktur. Qadağan. İneserde biz seviği yağıtlı mahitalar, limonatlar yasayat. Biz dediğiniz satın alınan zatlar içmeye ruhsat verilýär. Ha şöyle mi? Edat, ben şunu bana sattanı. Ha? Neyse diyen? Beşmedi. Böyle. Edat, getir. Nasıl? Sadece var. Ben de satın aldım. Etkin! Hey! Dursana! Hey, kaçsana o! Ay dursana! Kim? Dur. Hem ola! Etkin teadelik var. Hem ola! Maksat Türkmen'in başlığı teadelik. Ay ne yaptın lan? Ha! İngilizlikli yerim. Ayal başkana diye. Ayal maskala. Ay bol lan no. Öyde ayalın diye net işte ayalın diye bidar ol o ayallardan. Bayak samır havar getirdin. Bana yok bileyim profilde çek dur ne. Aydaydın ha öyle. Yok kalsın ey var. Ay diyana bu ayallar var ha. Başka bir çağırırsın. Ha o çağırdım. Siz müştayda starşı. Ava men Türk adım. Men Türkmen glazülen Türkmen panjuru seyret yani. Çok bir armana seyret ya. İşleyen almanla. Ya oy ne yapıyorsun? Neme? İşseyat başka işseyat diyecek o. İşleyat ya. Maksat Türkmen işgaller bir munturman işleyenler. Hov. Yalnız Rus kolor tede geldi. Suları yerleştirip gördüm. Yine senin uy vitraj aynalar için ne? Şeyle tutavaç. Bu görünüşe mağaz. Ha bu arış ama. Öndem hiç yıl solmayan. Şu böyle. Ha. O gozi. Tekrar gel yerleştirelim. Şunları bunu. Karap kadar sana onu olmasa. Kıyıv. Karamırrak dedim seni işinde sıçanın iti öldürdü lo halis. Ey Sakar. Ya beyler yaktı işler başlamış üstüne tutsan itibarak. Neme otuyorsun İstan'a değişilen bar aynalar taçidet oğlanlar kesip balan olsa. Böyle alo havası o. Ben ne yemesem gör ködüyeceksin. Beylikler sizi görün iş yap başlayar. Köp gepleme. Ava barın görün aynalar kestireceğiniz sınırız ola. Bir kuru aylanıp kayıtmadan kesmeye ama. İşin düzgün şeyler. Buldu çatrak. Saçı da dinen masak yuguyum verir. Çatsak dinen la işlemedi. Niye ne olur ya o? Çatsak diyecek oluyor. Ava nu çalsak değinin de işin. Ondan sonra ne olur? İşin çalt deyin son köp aylık alan o. Üstüne yine teyze iş alayan. İşin düzgün şeyler. Şu şey спокойся. Hey oğlanlar. Ya bana başkının ormada bana alkış etti. Ne bir işten çıkacak dedim. Ne mi yüzün ütköd yani o? İşte yok bir işgar olsan yanından çıkarma. Elmi da ama kadrın atacağını. İşin düzgün şeyler. Yıktın la ya işin düzgün şeyle deyip ne? Senin düzgün mü düzgünleri? Ödün bulara da yaman uğrayacağına. İşin asıl düzgün köpü işleme. O oğlanlar zahmet çekmek düşünüyorsunuz mu? Ben şu başlık dereceleme zahmet çekip azap edip geldim. Böyle düzgünler bile olsa tırkış bolaydın la. Adam durmuş da 2 saat ayak üstünde saklaya. Şolar neyine var? Zat ayak üstüne saklı. Evet. Bire çep ayağı birim sağ ayağı. He. Ne yapacağım ben Ankaralı? Bari işin uyum oğlum. Çıkkı. Sıhhat. Hey kovma bağ mı o? Hava kovuyordun kovma sen ne edeceksin derlerdi? Ne benim Maksat Türkmen'in başlığı. Vay tüölü mü? Sen ne yapmış ya? Ey men dostlara üyümün aynalarını terverecek garaj mı? Şu seksel var toyduracak bolyan oluyun. Kim? Onlar yani tayarın haritamı bizim abizin oydaki Maksat Türkmen binamızda var ha o. Şunu varan yok ki. O bardım dost men. Ha. Yönü var şu koyduracak zatlanmayı bir aynalamın bir galınlığını vuruyun. Neyle Ha. öndürleyen vuruyun da atlayıp bir salgalım da belki yerinde geleydin de. Yürü ne görkeli? Şey sene dokuyor yerine avlarken etiyordum. Ona para duvarıyor mu? Aa. İstenlik ölçü göre aynalar kesip veriyor. Yani bula para adı mı? Aa.
O ulu aynaları görýärsiň. Oh. Şolon gyrasyn taçyt edip ýylmap berýär. Be. Ene ona paradymyz ba? Oh. Taýar bolan aynalary ýuwup çykarasyp berýär. Be. Gurnaly ölpsiň aýty ölemi. Ýöne başga zatlar bar görkezýär. Ene tikkim. Sen o goýjak diýen serser garatalan bar, şolon panel şey. Ene şu materiallarny ýasalýar. Özüm gatyp berk ıssa sowga çydamly. Pultla çylp ýapylýar. O tamam tikkim. Türkmenistan boýunça ýekedek 80 barata ýasaýan ýeke bizdir so. Öleme. Ey tikkim. Öň hemmedan täzelenýän saglykmy? Ha, neme? Öýlendim lay dost. Aýna etdiň ay. Awa näme? Hey yo tikkim. Hiç öýlenmerin, ömür öýlenmerin ip ýördüň oýun şoň şimdi ýanla ýa. Ha, ay dost. Şu dastavkan naharny halam oklay. Endi näli? Endi halayan. Oğlum, indi sana da öýlenör çabak bolly. Töwereme sen diň duşdan bar diýen ýa çagal çuw boly. Böyle zuhulmasın o. Howlukman bolýan ýaşyndan habaryň barmy sen? Uy, ine muňa seret. Men haçandan bäri TikTokda öý üçin gowy zatlar görüp ýöre seni öýürörüm diýip. Ine, şu maksat Türkmen ýen ýerde bu öý üçin aynalar zatlar satylýar ene seret. Şu aynalary kalyon diýen bir galyň aynalar bar ki aynalarymyz täzedir seni öýlenýänçäň. Ondan seret. Ine, şu taýda panjur diýip bir zat barken ayna daş ýüzüne oýlýar eken. Bu jalyuzlardan ýok edip aýyrar. O daş ýüzüne oýýan panjur hiç ýagaş, şyýrly, gyzgyn zat geçiren okşuny. Böylece gerek gelle koysana. Näme goýsana goýamok, men niýdim mi gutardy? Öz ýan halayan gyýdyň awsa aýt bolmasa da gözlerine çykjak. Gyýy söhbet bir zat diýdäsem sen kakasa çağan däl ýallagy. Eme çağam bolan da atdy men atýar. Men bir goýa teklemäýin de meni. Ine başlyk. Öňkü başlygyňyz waka maksat Türkmen hojalyk jemgyýetiniň eden işi. Ay tuweleme. Şundan sen etdiňizmi? Näme datdy? Bu perillä başlyk. Alüminyum okutja özüm solmaýan. Görşüňiz ýa naşlanam her müşterim öz istegine görä ütgödüp etberýär dizaynly. Görşüňiz ýa şäherin islenliklerindäki ýaşaýşlaryny isatanyp ulap ýekipler edýär şun perilla. Ay tuweleme. Edil şunu haýsy iş ýarmy etdi? Ne Türküs? Türküs bolmady. Oho, ay tuweleme Türküs. Ay ol Türküsün aýlygyny gowja seret. Ay ýok la sen dinç günüňe de teredel. Sen dinç günüň açan? Ay döwürge de öýlerine ötýär da. Kim? Ayalım. Ay muňa seret. Ýok, men senden aýalyň soramok. Dinç günüň haçan diýär. Şu ayalım ýejelerine öýden ne diýenler? Ay da bir gerek. Berik gel. Gel. Näme öňki işden ýerinde aýlygyň ýatyp aldyňmy? Awa. Näme? Awa ýatyp maşyna sürýärdim da. Bäri sana maşyn vezerlen ýerde ýa vulkan zaty däl şunyň bäri maksatly türkmen. Muňa seret bu profiliň nakleykalarına sen sal. Näme işlerden o? Görýärmi düş? Ýerime düş. Muňa seret bu näme odunmy? Kan odun. Odun yo, näme odun ýa? Üç batyr diýen näme üçin galryň? Bir ýerde döwürse da jogap berebiljekmi? Kime jogap bermeli? Maňa jogap ber. Menen şeýlerin orada bar gaýdy ber. Muňa sen içim magrym ýakýar da harydyň diýen bir ýerde döwürse jogap berebiljekmi? Döwülje karypda logaty berkeken. Ya üstünimi dökömördüm isat bolany. Bök. Nirne baktın hani? Isat. Katwar mı düşündüňmi? Katwar real meni ýökelep däl. Muno aňadyrak köpüň ýerime düş. Gör. Şu ayna taşyt edýän aparatyň bahasyny bilýärmi? Bilmeýän. Sen o bahasyny hiç wagtdan bilmeýän. Ýöne ýa-da seret tozanna. Seret muň tozanna. Şu tozan hakda könülimiz bir nakıl aýdypdyr. Şu nakylda näme diýipdir bilýärmi? Bilýän. Näme diýipdir? Doňuz hem ýerden hapa tapar.